sayahatymyzyň bu gezekki sanynda ummanlardyr deňizleň haýwanat dünýäsiniň iň iri wekilleri bolan balyklar barada täsir maglumatlary siz bilen paýlaşar. Egerde balyklar barada täsir maglumatlary diňlärniseňiz biz bilen galyň. Mehriban tomoşaçylar, balyklar suwda nädip hereket edýärkä? Adamlar denizlerde, ummanlarda yüzmek için gemi yasadılar. Gemiler bilýäňizmi nädip yasadylar? Balıklaň nädip yüzýänliklerini öwrenip yasadylar. Ýogsa da balyklar suwda nädip yüzýärkäler? Bu sowalyň jogaby biziň köpüýmiz üçin hem gyzykly. Balyklar yüzgüçlerini hem beden myşsalarynyň kömegi bilen suwda hereket edip bilýärler. Çünki olaň beden myşsalary suwda yüzmäge ukyply edilip ýaradylypdyr. Ýöne şeýle bolsa-da suwun özüne hem hidrostatik dartyş güýji bardyr. Balyklar nädip suwun aşagyna dem alýarka? Balıklar ama adamlar ýaly kisloroddan dem alýar. Adamlar suw astynda yüzmek üçin ýörükde enjam ulanmaly bolýar. Ýogsa da balyklar suwun astynda nädip dem alýarlarka? Elbetde olaň aglawa sinýaly jabralarynyň kömegi bilen dem alýarlar. Olar suwda eren kislorody özlerine sorup, bedenini emele gelen kömür turşy gazyny edil şol ýol bilen daşyna çykarýarlar. Kit, delfin ýaly käbir balyklar bolsa, öýkenleriniň kömegi bilen dem alýarlar. Olar şoň üçin howa çykyp öýkenlerini howadan olurýarlar. Soň bolsa, ýeriň jümmüşini şol howa gutarýança hereket edip ýüzýärler. Indi bolsa, balyklar nädip uqa gidýärkä? Çağalar, ýoş bolun. Bu balyk uklap ýatyr. Oý, inanmadyňyzmy? Gelin onna balyklar nädip uqa gidýärkä? Şonu öwreneliň. Elbetde köpüýmiziň balyklar hiç wagt ýatmaýar diýen bolmagymyz mümkin. Ýöne bu beýle däl. Elbetde balyklaryň gözleriniň gawygy ýok. Olar hemişe açyk. Ýöne şeýle bolsa-da, edil olarym adamlar ýaly uqa gidip bilýärler. Ýöne uqlary edil adamyň hyýaly agyr däl. Şala tolkun bolsalarym, olar oýanyp bilýärler. Mehriban tomoşaçylar, balyklar dişlerini nähil arasalaýarlar? Heýde siz pikir edip gördüňizmi? Salam balyjaklar. Siz näme diýäňiz? Görüňokmy nahar ýen? Ulu balygam birden seni nahar hökmüne ýaýmasyn. Gorkaňokmy? Biz ulu balyklar bilen dost. Biz olaň dişlerini arasalap berýär. Olaryň bize nahar tapyp berýärler. Şeýdip oňşup ýaşap berýär. Olaň adamdan hyýaly elleri, aň düşünjesi bolmansaňlar, olar arasalamalar öýdüp pikir edýänlerler. Ýöne şeýle bolsa-da, käbir lehen balyklaryň dişleriniň
arasynda galan iýmit galynlaryny ownuk balyklar ýýýärler. Şeýlelik bilen ownuk balyklar iýmitlenýär. Lehen balyklar bolsa dişleri arasalanýar. Balıklaň teňeleri balyklara gorog diwary bolup hyzmat edýär. Balıklar dürli görnüşde hemem şekille bolýarlar. Olaň teňeleri gorog diwary bolup çykyş edýär. Edil öýlerimiziň diwarlary bizi daşky gurşawdan gelýän hadisalardan nähil goraýan bolsa, balyklaň teňeleri edil şol hadisany ýerine ýetirýär. Inni deňizdäki balyklary ýeken alyp görelim. Goýa diýersiň, bir tikinçi olary ýürüte zerli matadan dürli öwüşgün edip lybas giydirýän ýaly. Käýirleriniň bolsa edil al elwan öwsüp goýa elem oşary ýadyna salýar. Mehriban tomaşaçylar, dünýäniň iň uly janlary haýsy diýip pikir edip gördüňizmi? Aho, lehen balyk. Meni eşitýämiň? Dursana tanış bolaly. Salam lehen balyk. Men Mergen. Nira barýaň beýle çal? Salam Mergenjik. Men ummanlaň şahy. Ýyly suwa tarap ýüzýän. Ummanlaň şahy diýdiňmi? Elbetde. Men iň uly balyk. Elbetde olar ummanlarda ýaşaýan kitlerdir. Agramy nejeme tona barabar bolan epet kitlere şeýle bir güýç berilipdir bolýan, olar şol agry gowreleri bilen ummanlarda ýaşaýarlar. Onsoňam geň alaýmaly. Olar şeýle epete bolsalar, oňjak balajaklar bilen iýmitlenýärler. Olaň käbirleriniň bolsa hatda diýşem ýok. Egerde kitler adamyň tutýan balyklary bilen iýmitlenen bolsadylar, onu deňizlerdir ummanlarda hiç şeýle balyklar galmazdy. Hemem şeýle deň agramlylyk saklanmazdy. Galy bersede, şeýle epet janlar suň astynda dälle, ýeriň üstünde ýaşaýan bolsa, biz näme derdik? Hawa mehribanlar, deňizde ýaşaýyş çarhy aýlanyp dur. Deňizde dünýä ýenýän janlarlaram deňizde jan berýärler. Bir balyk ölse, beýleki balyk ony iýýär. Şeýdibem deňiz arassalanyp durýar. Mehriban tomaşaçylar, suwasyna syýahatymyzyň bu gezek sanyny balyklar barada siz bilen paýlaşmak üçin maglumatlarymyz şundan ibaret. Elbetde size ýetiren maglumatlarymyz hasam täsirli bolanlar diýip pikir edýäs. Hemem inniki sanlaryna duşýança häzirlikçe siz bilen hoşlaşýar. Hoş, sag bolun.